Merhaban adamlar, yurdumuzda o dünyadaki täzelikler bilen tanıştyrýan Türkmen portaly hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalyň hepdäniň täzelikleriniň şu sanına. Türkmenistanyň prezidenti Tayyip ýolunda köpçülikden ýürüýüşe gatnaşdy. Türkmenistanyň prezidenti owa senaw toplumynyň meselelerine başlanan iş maslahatyny geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti hökümetiň nowatlaky mejlisini geçirdi. Aşgabatda C8 2024 adlı halkara maslahaty geçirildi. Türkmenistan Liechtenstein bilen diplomatik gatnaşyklaryny ýola goýdy. Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň nowatlaky gurultaýy geçirildi. Türkmenistana Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlarynyň işi baradaky ýokary komissarlyk müdürlüğiniň degişli guwanamaty oşurly we beýle habarlar. 2 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna saglyk ýoluna köpçülikleň ýürüýüş geçirildi. Bu çäre Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji sessiýasyna Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararnamanyň kabul edilmegi münasibetli guruldy. Köpçülikleň ýürüýüş başlamadan ozal Türkmenistanyň diplomatik wekilhanalarynyň we halkara guramalarynyň wekilleriniň, ýokary hokum mekdepleriniň talyplarynyň, ministrlikleriniň we huduklaryň dolanýarys edaralarynyň işgärleriniň arasynda saglyk ýoluna ylgap geçmek boýunça ýarış guruldy. Saglyk ýoluna köpçülikleň ýürüýüşe 6000-den gowrak adam gatnaşdy. 3-5 noýabrda Aşgabatda Türkmenistanyň guruluşy Senagaty we energetikasy 2024 adly halkara sergisi hemde Türkmenistanyň guruluşy Senagat energetika pudaklarynyň ösüşi adly maslahat geçirildi. Oňa guruluşy Senagat we energetika toplumlarynyň öňdegarjy wekilleri gatnaşdylar. 3 günlük maslahatyň maksatnamasynyň çäklerini elektroenergetika, guruluşy we Senagat pudaklaryna täze maýa goýum taslamalar ara alınıp maslahatlaşyldy. Ähtnama we şertnamalar gol çekildi. Seminarlar we tegeler stollar geçirildi. Sergide Türkmenistan, Russiya, Türkiýe, Birleşen Arap Emirlikleri, Xitay, Özbekistan, Hindistan, Latviýa, Germaniýa we Beýik Britaniýa ýaly 10 ýurtdan 100-den gowrak kompaniýa öz gazananlaryny görkezdi. Halkara sergi we maslahaty gatnaşçylary filaglamakda barasy forumyň esasy wakalarynyň biri boldy. Çäräniň ahyryna foruma gatnaşçylaryň Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adyna kabul eden ýüzlenmesi boldy. 3 noýabrda Türkmenistana 2 tane täze elektrik bekedi. Balkan welaýatynda güýjenmesi 220 kW bolan Etret elektrik bekedi hemde Aşgabat şäherine güýjenmesi 110 kW bolan Bagir elektrik bekedi açylyp ulanylmaga berildi. Elektrik beketleri dünýäniň belli önümländirjileriniň öňdegarjy enjamlary bilen üçin edildi. Olaryň guruluşyna ekologik talaplaryň berjaý edilmegine möhüm ähmiýet berildi. Açylyş dawaralaryň dowamyna täze desganyň guruluşyna tapawutlanan guruluşçylara Türkmenistanyň prezidentiniň adyna sowgatlar gowşuruldy. 4 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow owa hojalyk işleriniň barşy bilen baglanşykly iş maslahatyny geçirdi. Hemde paýta ýygymny berip gödäwçilikde saklamagy, owa hojalyk tehnikalarynyň, paýta rastaryjy karhanalaryň, kabul ediş harmanhanalaryň dolu güýjünde netijeli işledilmegini gazanmagy, paýta we buğday öňürjiler bilen hyzmat ediji edara karhanalaryň arasyna ýerine ýetirilen işler üçin hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegini üçin etmeli tapşyrdy. Mundan başga da prezident Serdar Berdimuhammedow Daşoğuz we Lewak welaýatyna şalynyň Mary welaýatyna Gançygyň nurunyň hasylyny dol ýygnap almak üçin degişli işler geçirmeli tapşyrdy. Hasyl toý münasibetli geçiriljek çärelerin guramaçylyk işlerini gödäwçilikde saklamak babatda hem aýratyn görkezmeler berdi. 4 noýabrda Türkmenistanyň we Liechtenstein paşalygynyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyna hemişelik wekilleri iki ýurduň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulýanlygy baradaky bilelikdäki tesbirnama gol çekdiler. Gol çekmekde barasy Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyna hemişelik wekilhanasynyň edarasyna geçirildi. Duşuň dowamyna Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyna hemişelik wekili Aksultan Ataýew hemde Liechtenstein paşalygynyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyna hemişelik wekili Christian Venevia sirfiýaty diplomatik feowda ykdysady we meden insanperwer ugurlarda iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmegiň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. 4 noýabrda Seul şäherine 17-nji Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy hyzmatdaşlyk forumy geçirildi. Oňa Türkmenistanyň Koreýa Respublikasyna elçisi Durduýew gatnaşdy. Forumyň esasy mejlisi tamamlanandan soňra üçünçilik zynjyry, daşky gurşaw, sanylaşdyrmak we syýahatçylyk atly mowzuklar boýunça
4 san utquşuklu görnüşde sessiyalar geçirildi. Bu sessiyalara Türkmenistanyň deşli ministerlikleriniň we puda idaralarynyň wekilleri online görnüşde gatnaşdylar. Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygyna ozal bu partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygynyň ornmasary wezipesine işden Akmehmetov saýlandy. Saýlawlar partiýanyň 4-nji noýabrda geçirilen 4-nji gurultaýynyň dowamyna geçirildi. Türkmenistanyň Agrar partiýasy ýurdun milli ykdysadyýatynyň bünyatlyk budaklarynyň biri bolan oba hojalygynyň çalyp getkenleri bilen ösürilmegine, daýhanlary täze zähmet üstünliklerine ruhlandyrmagy uly goşunt goşýar. Kapadokiýada iki dostlukly ýurt bolan Türkmenistanyň we Türkiýanyň baýdaklarynyň arasynda Mahtumul Pragynyň portreti ýerleşdirilen şäher asmany uçurly. Bu çäre Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň elçixanasynyň Eko-Ewraziýa gaznasy we türki dünýäsiniň raýat jemgyýetiniň hyzmatdaşlygy birleşigi bilen birlikde geçirilen dawaranyň çäklerine geçirildi. Türkmenistanyň Ankaradaky elçisi Mekan Işanlyýew Kapadokiýanyň Türkiýanyň möhüm syýahatçylyk tertibini, howa şäherlerine uçmak üçin meýdançalary bilen dünýä meşhurdygyny aýtdy. Çarşamba günü Bişkekde Türk döwletleriň guramasynyň samiti öz işine başlady. Onuň işine Azerbaýjanyň, Gazagstanyň, Kyrgyzstanyň, Türkiýanyň, Özbegistanyň döwlet başlyklary, Wengriýanyň we Türkmenistanyň wekilleri gatnaşdylar. Türkmen tarapyna adatdan daşary we dowluk diýerli ilçi Nur Göliýew ýol başçylyk etdi. Samitiň netijeleri boýunça guramanyň hukuk derejesini kesgitleýän Bişkek jarnamasy kabul edildi. Mundan başga taraplar ýaşyl ykdysadyýat pudagyna hyzmatdaşlyk etmegiň meselelerini aral maslahatlaşdylar. Türkmenistanyň wekiliýeti Kuweytde geçirilen ýokary derejeli maslahatyň ministrler mejlisine gatnaşdy. Bu çäre duşanma prosesiniň çäklerini terrorçylyga garşy görüşme gulgamyna halkara hyzmatdaşlygynyň we serhat howpsuzlygynyň mexanizmlaryny kämilleşdirmegiň meselelerine bagşlandy. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň ornmasary Ahmet Gurbanow öz çykyşynda ýurdun milli we halkara derejesinde parahatçylyga hem de howpsuzlyga awanýan wekimlere garşy görüşmäge yrarlydygyny aýtdy. 6 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belent serkerde başly goşun generaly Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde harby we hukuk goraýjy edaralaryň şu ýylyň 10 aýyna ýerine getirilen işleriniň jemlenildi. Şeýlede mejlisde ýurtda howpsuzlygy üçin etmek maksady bilen harby we hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryň binýadan toktalandyrmak we olaryň işini mundan beýlekde kämilleşdirmek bilen bagly meselelere garaldy. Mejlisiň dowamyna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanda korrupsiýaga garşy hereket etmek boýunça 2025-2029 ýyllar üçin milli maksatnamasynyň taslamasyny taýýarlamak tapşyrdy. Mundan başga da döwlet başlygyny Türkmenistanyň kabiýetleriniň kabylaryny wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hem de olara hünär derejelerini bermek hakynda fermana gol çekdi. 6 noýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Ýewropanyň Täzeleniş we Ötüş bankynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň ýolbaşçysy Erik Leviniň arasyna duşuş geçirildi. Onda Türkmenistan bilen Ýewropanyň Täzeleniş we Ötüş bankynyň arasynda hyzmatdaşlyk berkitmek meseleleri boýunça pikir alşyldy. Sapar Ataýew Niýazow adynaky Türkmen Oba Hojalyk Uniwersitetinde sanly ulga markaly agrosenagat toplumynyň durnukly ösüşatly halkara almamal maslahat geçirildi. 6 noýabrda bolan maslahata Türkmenistanyň, Russiýanyň, Özbegistanyň, Belarusyň ogurdaş ilim bilim edaralarynyň ýokary okuw mekdepleriniň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatyň dowamyna oba hojalyk budagyna tejribe alşmak bilen bagly meseleler aral maslahatlaşyldy. Soňra halkara almamal maslahat öz işini agronomçylyk, baýwançylyk we ekologiýa, agrosenagat toplumyna ykdysadyýat we dolandyryş, insanperwer matematika ilmleri, agroinjenerçilik, azyk senagaty, suw hojalygyny innowasion tehnologiýalar, zootechnika we veterinarlyk mançylygy ýeňil senagatly bölümçelerde dowam etdi. 6 noýabrda Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasynyň elçisi Esen Aydoğduýew garşy döwletleriň arkalaşygynyň baş sekretary Sergey Lebedew Mahtumul Pragynyň 300 ýyllygyny atly ýadygarlyk nişanyny goşurdy. Mälim bolşy ýaly Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow beýik akyllar şahyr Mahtumul Pragynyň dörejilik mirasyny öwrenmekde. Hem de onu dünýä ýaymakda. Garaşdy beýtarap Türkmenistan bilen gatnaşyklary ösdürmekde. Halklaryň arasynda dostlugyny we hyzmatdaşlygy berkitmekde bitiren aýratyn hyzmatlar üçin garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň baş sekretary Sergey Lebedew Mahtumul Pragynyň 300 ýyllygyny atly ýadygarlyk nişany bilen sylaklamak barada karara gol çekipdi. Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň başlygy Rahim Mertjepbarowyň ýol başçylygyna Türkmenistanyň wekiliýeti
Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen ykdysady we ekologiýa hyzmatdaşlygyny mundan beýlek hem güýçlendirmek meselelerini ara alyp maslahatlaşmak maksady bilen Washington şäherine iş saparyny amala aşyrdy. Saparyň çäklerini wekiliýetiň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Export-Import Bankynyň prezidenti we müdiriýetiniň başlygy Rita Joy Lewis we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentiniň howanyň üýtgemegi boýunça ýürüýte wekiliniň ornmasary Richard Duke bilen gepleşikler geçirdi. Birleşen Arap Emirlikläriniň Abu Dhabi şäherine döwlet edaralarynyň we hususy ulgamyň wekilleriniň gatnaşmagyna Türkmenistanyň täjirçilik işegurlyk we maýa goýum mümkinçilikleri boýunça global forum geçirildi. Bu çäre Türkmenistana eýän iş alyp barýan ýa-da ýurduň işegur mümkinçilikleri barada has köp zat öwrenmek, ýokary wezipeli ýol başçylary hökümet we hususy pudagyň wekilleri bilen duşmak hem-de ýakyn ara gatnaşyk gurmak isleýän kampaniýalara niýetlenilenler. 8 noýabrda prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgama arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu şu ýylyň 10 aýyna alınıp barýan işleriň jemlenildi hem-de ýurdu durmuş ykdysadydan ösdürmek boýunça günnelik wezipeler ara alyp maslahatlaşyldy. Ilki bilen Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy şu ýylyň ýanwar-oktyabr aýlaryna ýurduň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler hem-de ministrler kabinetiniň ýanyna Ulag we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory gözegçilik edýän düzümine şu ýylyň ýanwar-oktyabr aýlaryna alınıp barýan işler olaryň netijeleri barada hasabatlar berdiler. Mejlisiň dowamyna prezident Serdar Berdimuhammedow ogoqajalyk pudagyny ösdürmekde gadanan uly üstünlikleri üçin hem-de hasyl toý münasibetli Türkmenistanyň watana bolan söýgüsi üçin medali bilen tilaklamak hakynda permana gol çekdi. Bu Türkmen halkyny dähmeseýär daýhanlary bu bayramçylyk bilen tüýsürekden utlady. Hökümet mejlisiniň ahyryna Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurtda her ýyla döwrabap atlanyrmak boýunça ýylyň şygarynyň eglan edilýänligini we nişanynyň kabul edilýänligini bellädi. Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanowa ýüzlenip, deputatlaryň halk köpçüligi bilen maslahatlaşyp, täze 2025-nji ýyla at bermek hem-de nişany ketgitlemek boýunça degişli teklipleri taýýarlamalylygyny aýtdy. 8 noýabrda prezident Serdar Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasynyň bosgunlaryň işi baradaky ýokary komissarynyň kömekçisini kabul etdi. Mehman Türkmenistanyň döwlet baş tutanyna Birleşen Milletler Guramasynyň bosgunlaryň işi baradaky ýokary komissarynyň müdirliginiň degişli guwanamasyny gowşurdy we bu üstünlük bilen tüýsürekden utlady. Resminamada müdirligiň Türkmenistana raýatçylygy aradan aýyrmak işine gadanan uly üstünlikleri akrar edip, ýurtda hemmeler üçin raýatlyga bolan hukuklary goramak boýunça alınıp barýan işlere ýokary baha berilýänligi bellenilýär. 8 noýabrda Aşgabatda Merkezi Aziýada raýatçylygy aradan aýyrmak boýunça ministrler derejesindäki sebitleýin maslahat geçirildi. Türkmenistanyň hökümeti we Birleşen Milletler Guramasynyň bosgunlaryň işi boýunça ýokary komissarynyň müdirligi tarapyndan bilelikde guralan forma Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Özbegistanyň, Birleşen Milletler Guramasynyň agentlikleriniň halkara guramalaryň wekilleri gatnaşdylar. Bu giňlerimli çäräniň baş maksady Merkezi Aziýada men degişli ähli başlangyçlaryň jemlenmekden ibaretdir. Maslahatyň dowamyny oňa gatnaşçylar raýatçylygy aradan aýyrmak ýaly ähli meselelerini çözmekde öňde barjy orna eýeleýän Merkezi Aziýa ýurtlarynyň gadananlary baradaky giňişleýin film bilen tanışdyryldy. Dünya täzelikleri Gazagystan uzak aralykdan işleýän daşary ýurtly günärmenlere gönüktirilen täze neo-nomad wizasynyň täze görnüşini ornaşdyrýar. Bu wasaňyň döwlet başçylygy Kasym Jomart Tokaýewiň ýol başçylygyna amala aşyrylýar. Bu maksatnama pandemiýadan soň şu wiza düzgünlerini ýerden 50 nowrak ýurduň üstünlükli tejribesi gözüne tutulyp işen düzüldi. Wiza daşary ýurtlary Gazagystanyň 10 aý içinde ýaşamagy we şol bir wagtyň özünde daşary ýurt kampaniýalaryna işlemegini dowam etdirmäge mümkinçilik berýär. Wiza hunärmenleriň giň topary, şol sanda programmistler, marketologlar, maliýe hunärmenleri, geňeşçiler, dizaýnerler we elektron täjirçilik pudunyň hunärmenleri üçin niýetlenenler. Şwýçariýanyň Petron kompaniýasy ada düzleri interaktiv kompýuter dolanmış panellerini öwürip bilýän Premiere ýüzüni tanıştyrdy. Bu enjam ulanja üstünlük ýüzde ýönöke barmak hereketleri bilen kompýuteri dolandyrmagy mümkinçilik berýär.
Ekrandaki kursorun hareketleri barmağın hareketlerini takip idarlaya ve yüze değmek fırsatının düğmesinin batılmağı yağlı işleye. Ähli maglumatları qaytadan işlemeğin enzamı içinde yerine yetirilenini ve ulancının maglumatlarının hopsuzluğunun üpçün edilyenini bellemek gerek. Premiere koşmaço programmaları kurnamak zerurlu bolmadan, Bluetooth arkalı kompüterleri ve planşetleri ansatlık bilen birikya. Çıkılacak takip senesi heniz ıglan edilmesi de gıdıklanyanlar 259 euro makadan öňünden sarıd etdilerler. Qazaqstanın Almaty sebetinin Qara Kanyonunda täze özüne çekici yer asmana aynı köprü peýda bolar. Bu ýyl Kalsoy we Kaýyndy köýlerini 400 000 töweregi fiýagatçy geldi. Yerli tebigatyň gözüne hayran galanlar köpsi ajaýyp Kartagay jülgesine de barıp gördüler. Şeýle ýokary gyzyklanma gözüne tutulup bu ýeri dowlat hukukly fiýagatçylyk sebetine öwürmek kararyna geldi. Ilki bilen bu çägi elektrikleşdirmek üçin döwlet budjetinden 600 milyon teňe bölünip berildi. Bunun başga da infrastrukturany ösdürmäge öz erişlerini goýmagy taýar husus maýdalar taslama gyzyklanma bildirdiler. Uzynyk 170 metr we beýikligi 80 metr bolan bu köprü sebetdäki iň uzun we iň beýik aýly köprüleriniň biri bolar. NASA tarapından uçurulan Juno kosmos enzami Jüpiter'in täzin suratlaryny ýere berdi. Olar planetanyň finlemän tutuş taryhyna rekord derejede jekmejik bilen tapawut dönýär. Bu täsir galyjy suratlar zondun gal ägirdiniň goloýundan 66-njy uçuşyna düşürildi. Bu missiýanyň dowamynda Juno Jüpiter'in gebralarynyň biri bolan Hamiltoniany hem surata düşürmäge başardy. Bu ýakynlaşma planetanyň uly bolmadyk kemraty barada täze maglumatlar almaga mümkinçilik berdi. Norvegiýada geçirilen FIFA World Show halkara tergidinde dünyadaki iň owgudan pisiklerin arasyndan ýeňji taýlandy. Bu ada 1500'den owrak bätesinden öňe taýlanan Bakarja atly Rus mawy pisigi munafik boldy. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon ýurdun gülürtüsindäki Hatlon welaýatyna iş taparynyň dowamynda Kushonyon etrawyna bardy. Ol bu ýerde 2 we 3 tekerli mototsikl öndürýän Vaksh Sanoat zawodyny açdy. Kampanya 5 mototsikl görnüşini, skuterlaryň 6, 2 tekerli skuterlaryň 10 görnüşini hem-de 3 tekerli mototsiklleryň 5 görnüşini öndürýär. Ýaponiýada goloý wagtda uçýan taksiler hereket edip başlar. Taslama 400 milyon töwereg maýa goýuldy. Goloý wagtda ýene 500 milyon dolar maýa goýular. Fina uçuşu çeýniki kynçylykly geçdi. Elektrikli hereket edýän kiçi uçur Dikonya. Yaponiýanyň dağlyk ýerlerini we adalaryň köpligini hasaba alsam, taksilerin bu görnüşi iň oňat ferişlidir. Adada avtolardaky ýa-da paromlardaky ýollary, täze ferişleriniň hasabyny 3 hisse gyzgalyp bolar. Ýolçulary gatnatmak geljek ýylda badalalar. Sport täzelikleri. Aşgabatda ganbol boýunça Olimpiya raýdaşynyň 5 günlük çeýniki tälimçilik okuwlary tamamlandy. Oň netijeleri boýunça 20den owrak türkmen hünärmenleri finadan üstünlükli geçip, derejeli halkara tälimçilik şahatnamasyny aldy. Şahatnamalary Halkara Ganbol Federasiýasynyň adyndan Wenger hünärmeni Zoltan Marchenko goşurdy. Maksatnama nazar tapaklar bilen bir gatarda ganbol meýdançylarynyň amaly türgünlüşlerini öz içine aldy. Okuwlara gatnaşanlar türgünlüşiň usullaryny topar döretmek ýörelgelerini, oranç we hüjüm taktikalarını öwrendiler. Öwrenenlerini merketmek üçin okuwlara gatnaşylar bilen ussa türgünleriň arasynda ýollaşyk oýnar geçirildi. 2 noýabrda Saglyk ýoluny halkara ýaşlarda ýeňji bolan Türkmenistanyň ýygyň toparlarynyň türgünlerini filalamak dawraty geçirildi. Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken degişi buyrugyna laýyklydy. Erkin güreş boýunça ýaşlaryň arasynda geçirilen dünýä çempionatynda altyn medala munasip bolan türgün Alparslan Begenjew we agyr atletika boýunça ýaşlaryň arasynda geçirilen dünýä çempionatynda altyn medala munasip bolan türgün Şahsatbek Medyakubowa 2023-nji ýyla goýberilen Toyota Camry kysymly ýeňil awtolow sowgat berildi. Şeýle-de şu ýylyň dowamynda dürli halkara ýaşlarda bayrak ornary eýlen türkmen türgünlerine ýadygarlyk sowgatlar goşurly. 4 noýabrda Aşgabatda geçirilen Nowatdan daşary saýlaw konferensiýasynda Wons Muhammed Öwekow bir agazdan Türkmenistanyň futbol federatsiýasynyň täze başçy wezipetine taýlandy. Professional karýerasyny tamamlandan soň Wons Muhammed ahalyň tälimçiler toparyny işledi. Soňra ahal we arkada futbol klublaryna ýol etdi. Oň ýol başçylaryna ahal 2022-nji ýylda çempionaty we Türkmenistanyň kubogyna ýeňji bolup, altyn dubla adyny ýazdy. Hünärmen inniki mögütümde şeýle üstünligi arkada bilen hem gazanmagy başardy. İki toparın hem çempionluk kazananın mögütümlerini hiç ýyly ýeňişsiz geçirenini bellemek gerek. FIFA'nın prezidenti Gianni Infantino, Wons Muhammed Öwekow Türkmenistanyň futbol federatsiýasynyň başçy wezipetine taýlanmagy bilen gutlady. Mehmanlar, size yetirmek isteyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen Türkmen Portal web saytymyzdan dogrulygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.